Türkmenistanly bir ýaşaýjy öýe ADSL tehnologiýasy arkaly internet birikdirmegiň uly kötençlikdigini aýdýar. Türkmenistanyň bir sebitiniň ýaşaýjysy ençeme wagt bäri Türkmen Telekom aragatnaşyk kompaniýasynyň üstü bilen öý üçin ADSL arkaly öýüne internet birikdirmäge finansiýar. Ýöne onuň bu finansiýaklary onuň öz sözlerine görä aragatnaşyk kompaniýasynyň haýal ýagyrlygy sebäpli netije bermeýär. Ahir soň ol özüniň Azatlyk radiosyna ýüz tutup sesini häkimetlere eşitdirmek kararyna gelenligini aýdýar. Azatlyk onuň ýagdaýyny üçgine urunup yerli ýaşaýjynyň delil hökmüne hödürlen resmi namalary bilen tanyş bolandan soň jemgyýetçilik ähmiýetli bir mesele ünüt çekmek üçin bu problemi boýunça habar berýär. Ýöne Azatlyk howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli yerli ýaşaýjynyň şahsy maglumatlaryny, redaksiýa hödürlen resmi namalaryny we onuň şahsiýetini ýüze çykaryp biläjek islenlik maglumaty şol onuň ýaşaýan ýerini aýan etmekden saklanýar. Azatlyk radiosy mundan ozal ençemegedek Türkmenistan raýatlaryň öýe internet birikdirmekdäki kynçylyklary barada habar berdi. Şeýle insan hukuklaryny goraýjy halkara toparlaryň hasabatlaryna da tassyk bolşýaly Türkmen häkimetleriniň ilat üçin interneti çäklendirmek tagallalaryndan çen tutulsa, raýatlaryň öýe Wi-Fi birikdirmek bilen bagly ýüzbeýiz bolýan kynçylyklarynyň gerimini göz öňüne getirmäge esas bar. Yerli ýaşaýjy öz ýaşaýan ýerine öýe Wi-Fi birikdirmek üçin aragatnaşyk resmiýetleriniň raýatlardan para soraýanyny aýdýar. Ol bu urda Türkmen Telekom kompaniýasynyň yerli şahamjasyna birnäçe gedek ýüz tutupdyr. Ýöne onuň finansiýaklary yerli ýaşaýjynyň öz sözlerine görä aragatnaşyk kompaniýasynyň haýal ýagyrlygy sebäpli henizem oňy netije bermeýär. Türkmen Telekom aragatnaşyk kompaniýasynyň maglumatlaryna görä welaýatlarda we obalarda öý üçin ADSL ýa-da Ethernet tehnologiýasy arkaly interneti birikdirmegiň bahasy internetiň tizligine görä 50-100 manat aralygyna ýetýär. Aşgabat şäher telefon ulgamynyň maglumatlaryna görä tizligi sekundda 256 kilobitden 2 megabit içinli öý internetiniň bahasy 100-200 manat aralygyna ýetýär. Wi-Fi arkaly interneti birikmäge dalaş edýän yerli ýaşaýjynyň sözlerine görä ol ýekedäl. Onuň tanyş bilişleriniň arasyna şeýle kynçylyk bilen ýüzbeýiz bolýan ençeme adamlar bar. Olar özlerine ýa daşary ýurtlardaky okuwlaryny online dowam etdirmek üçin, ýa daşary ýurtlar bilen işleşmek üçin, ýa-da gazanç etmek maksady bilen öý üçin ýokary tezlikli internetiň zerurdygyny aýdýarlar. Türkmen Telekom kompaniýasynyň azatlyga ma'lum bolan resmi hatlaryndan görnüşine görä kompaniýa öý üçin ýokary tezlikli interneti isleg bildirýän raýatlaryň soraglaryny kanagatlandyrýar. Ýöne yerli ýaşaýjy iş ýüzüne kompaniýanyň haýal hereket edýändigini aýdýar. Bütün dünýä bankynyň sanlaryna görä 2017-nji ýyl içinde dünýä ilatynyň tas 49 götürümine internet el ýeterli boldy. ABŞ-nyň täzirçilik departamentiniň ilat ýazyby bürosyna görä häzir dünýäniň 7,5 milyard töwregi ilat var. Bu sanlardan çen tutulsa dünýäde tas 3,17 milyard töwregi adamy internet el ýeterli boldy. Ýöne köplere görä şol 3,17 milyard dünýä ilatynyň arasyna Türkmen ilatynyň internet el ýeterligi on çokly öwürlük däl. Hökümet ilat ýazybynyň resmi netijelerini ma'lum etmeýär. Şonuň üçin ýurtdaky internet el ýeterliginiň resmi statistikalarynyň ygtybarlygy sorag astyna. Bütün dünýä bankynyň 2017-nji ýylda çap edeni hasabatyna görä Türkmenistanyň ilatynyň 20 götürümden gowragına internet el ýeterlidir. Halkara statistikalara görä dünýädäki internet ulanjylarynyň aglawa köplügi esasan bütün dünýä toruna akylly telefonlar arkaly birikýär. Türkmenistanyň altyn azır kärhanasy ilaty mobil internet bilen üpçün edýär. Global Stat statistika neşrine görä häzirki wagtda Türkmenistanyň akylly telefon ulanjylarynyň tas 59 götürmi Samsung enjamlaryndan peýdalanýar. 23 götürmi Xiaomi ulanýar. Telefon ulanjylarynyň tas 8 götürmi Apple kompaniýasynyň enjamlaryny ulanýar. 4,5 götürmi Huawei enjamlaryny ulanýar. Türkmenistanyň telefon ulanjylarynyň 2 götürmi ady halkara statistika neşirleri üçin näwelli akylly telefonlardan peýdalanýar. Noluptin onun 1 götürüm telefon ulanjysy Nokia ulanýar.